Gel musulman gardaşım. Salam yollayan size. Al musulman gardaşım. Öýke ýaraşmaz bize. Gel musulman gardaşım. Gel gardaş, bäri wakyp. Şeytanyň için ýakyp. Gezmegin gussa batyp. Gel musulman gardaşım. Şeytan ağlar güleňde. Bolgun ýagşy dilegde. Mydam ýyle görelle. Bol musulman gardaşım. Öýke bizden daş bolsun. Allah bizden hoş bolsun. Hemme dost gardaş bolsun. Gel musulman gardaşım. Halygy salgyn ýada. Gül göwüniň bolsun sada. Boş oturma gaýraty. Gal musulman gardaşım. Ömrüň geçdi gaflatda. Bessir Allah'ny ýatla. Kur'an, hadisi ýatlap bil musulman gardaşım. Gyýda owrat ýaraşýar. Ýigide gaýrat ýaraşýar. Biz mydama garaşýas. Gel musulman gardaşım.